Türkmenistanly enatalar ýurtda ýeki hadisesi hem resmi taýdan tasdiklanmadyk koronavirus aladalar bilen baglykda täze okuw ýylynyň öňüne kyn seçginiň öňüne gardylar. 1 sentýabrda çağalary okuwa iýermelimi ýa-da ýok? Ýöne tejribeden çen tutulsa bu mesele olardan soralmaz. Sebäbi ýurtda her ýyl 1-nji klasa baranlara mut kompýuter berilýänligi aýdylsa-da, Türkmenistanyň sapaklary uzak aralykdan geçirmek, çağalary öýüne okutmak mümkinçiligi ýeterlik bolmanlylar. Şu aralykda türkmen mediýasy okuw egin başlarynyň we esbaplarynyň satylyp başlananyny, ýurt boýunça 400-den gowrak mektep bazarlynyň we göçme söwdan okudynyň raýatlara hyzmat edýänligini habar berdi. Emma muňa garamazdan mektep bazarlarynyň alyjysy tas ýok diýen ýaly adamlar çağalarynyň okuw esbaplaryny almagy näme üçindir howlukmaýarlar. Şol wagtda Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, Sewitiň bilim edaralary mekteplerde okuwyň başlanmagyna taýýarlyk görýärler. Bilim müdürligi etraplardaky mektep direktorlaryna çağalaryň ýanyna şahsy derman utusynyň bolmagyny üpçün etmek tawsyrygyny berdi. Bu tawsyryk mektepleriň 1 sentýabrdan çağalary kabul etmek ähtimallygynyň ýokardygyny aňladýar. 1 sentýabrda mekteplerde okuwyň başlanmagy mümkin. Çağalaryň öz ýanlaryna şahsy derman utusynyň bolmagy talap edilýär. Ol utularda 5 tane ýüz maskasy, ýod, 4 tane rezinellik, 2 tane pürkülýän spirtli antiseptik, 1 oksalin gel bolmaly diýip habarçy bilim resmiýetine salgylanyp aýtdy. Bu çağalary mektepde okuyan enatalaryň her çağas üçin goşmaça 200 manat çykdazy etmeli boljakdygyny görkezýär diýip adyny aýtmalygy soran resmi mektebiň bu harajatlary çekmek mümkinçiliginiň bolmajakdygyny öýdürdi. Şeýle dol mekteplerde okuwyň başlanyp başlanmajakdygy baradaky anyk maglumatyň 20 awgustda belli ediljekdigini sözüne goşdy. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen enatalaryň köpüsi sentýabrda çağalaryny mektebi ýörmek islemeýär. Özleri gurrunçylykda muňa keskin garşy çykýan enatalar hem az dälip habarçy aýtdy. Adamlar häzirki ýagdaýda çağany mektebi ýörmek onuň jan saglygyny töwekküllüge salmak bolar diýip hasaplaýar. Ikinji tarapdan çağalar mektebe gatnasa köpçülükde bolsa gartaşan adamlary öýden çykyrman saklanyňdan peýda bolmaz. Çağalaryň virus taşaýja öwrülmegi mümkinliğin pikir hem bar. Bu ýagdaýda döwletiň hiç bir töwekküllük etmäge haky ýok. Sebäbi bilim sowgatly rukmanlaryň hem ençemesi öz ýakyn garyndaşlaryna virus ýokuşmagyna sebäp boldy diýip anonimlik şertine gurlaşan Faraply ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre Farap'ta, Türkmen abatda öz yakınlarına virüs yokuşturup olaryň ölümüne sebäp bolan rukmanlar onlarça. Azatlyk radiosu bu maglumaty başga garaşsyz çeşmeler arkaly tasdiklap bilmedi. Häkimetler ýurtda köpelen gaýdylýan ölüm hadiselerini hiç bir düşünürüş bermeýärler. Bütün Dünya Bankynyň awgustyň başynda çap eden beýanatyna aýdylmagyna görä, koronavirus pandemiýasy Merkez Aziýa ýurtlaryny bilime, adam kapitalynyň hiline we durmuş ykdysady ösüşiniň derejesine uzak wagtlyk negativ täsir ýetirer. Hasaplamalara berilýän bahalara laýyklykda bu tewtiň ýurtlaryny şol sany Türkmenistanyny ýaşlar umumy ilatyň ýarsyny döýär we ýetginjekleriň arasynda sowgatsyzlygyň derejesi ýokarlanýar. Okumak, ýazmak we hasaplamak enliklerini jemgyýetçilik durmuşyna netijeli gatnaşmakda ýeterlik ulanyp bilmeýän okuwçylaryň sany köpelýär. Pandemiýa başlanmadan öň hem bu sebäp bilim garypligini ýeňip geçmek, pes girdezil maşgallaryň okuwçylaryna deň mümkinçilik döretmek we integrasiýany ösdürmek ýaly kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolýardy. Bütün Dünya Bankynyň maglumatlaryna görä, Sewitdäki okuwçylar bilimleri boýunça Ýewropaly deň duşlaryndan 1,5 ýyl iza ýörenýär.